Hudaýyň dostlary aýdýar: her ki hahat hemnişini ba Huda, gu neşinet der huzuri evliya. Her ki hahat hemnişini ba Huda, gu neşinet der huzuri evliya. Hudaý bilen oturşasyň gelýän bolsa, Allah'ın huzuruna girjek bolsaň, Hudaýyň dostlary bilen oturuş diýipdir. Hudaýyň dostlary kim bolýar? Hudaýyň dostlary giňrekden açyklansa, daşy da içi de Allah Taala'ň buýrugy bilen awadallykly, daşy da içi de Hudaýyň barmy diýen zadyndan daşa düşüwli. Hudaýyň dosty diýerler. Şu adamlar, şu jürek adamlaryň kepleri de derman, oturşmagy da derman, mehabbetleri de derman, nazarlary da derman, hayır dogalary da dermandyr. Ewliya diýdigi, Hudaýyň dostlary diýdigi, daşy da Allah'ın buýrugy bilen awadallykly, içi de Allah'ın ışky bilen awadallykly, içinde bahilçilik, tekebbürlük, hasadet, birinin ayağından asılmak, birini zerer yetirmek, bir amanata hıyaneti deyinleyen bernamalar içinden aýlanmayan adamlar Allah'ın dostudur. Her ki hahat hem neşini ba Huda, gu neşinet der huzuri evliya. Hudaý bilen oturşak bolsaň, Hudaýyň dostlary bilen oturşmaly. Allah Taala'nın goýan bernamasy şeýledir. Şonuň üçin Allah Taala peýgamberler iý beripdir. Bu peýgamberliň janişilleri, hak warisleri kıyamata çeli bolup durmaly. Bir zorly pir, hemmäňiz tanıýaňyz bir murşid Rabbani, kamil, mükemmel, evliya adam, adamlaryň içinde yüz gören cennet görmez deyip yüz görmäni öz zamanına insanlar terbiyet beren bir büyük arif, büyük Allah'ını tanıyan, tarihlarda Sultanul Arifin lakabı alan İmam Azam Ebu Hanife'den 50 yıl sonra yaşap giden İmam Azam Ebu Hanife'nin şagirdlerinden almalan ve şagirdlerinin almalan Hanafi mezhep bolup ýören Sultan Bayezid Bestami'den sonra attırlar. Hazreti Sultan Bayezid Bestami, Murşid-i Rabbani, Veli-i Hakkani, çyn Hudaýlyk ewliya adammış. فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ birini kan edafi ewp bolmaýar. Görülüp duran ýagdaýlarynyň, edin işlerinden insanlar terbiyet beren ýagdaýyna görä birini hukm edilýär. Birini ýoksa edafi ewmek dogry däl. Bir tamam tarih, tamam ummat-ı İslami ýanky aýdanyň şey diýär. Ama Magzamdan 50 yıl sonra dağı yaşan bir büyük evliya adamlaryň biri Sultan Bayezid Bestami. Ebu Hanife'nin şagirdlerinden almalıdır, şagirdlerinin de şagirdlerinden almalan adam. Şondan sonra attırla sen neçe yaşında deyip. Sorulýa da yaş birinin. Ağam sen neçe yaşında, ustad sen neçe yaşında, şagird sen neçe yaşında deyip. Olay dipdir men 4 yaşımda deyipdir. Aham berki adam, uy necire oldu 4 yaşında diýen sen bir ulkan adam deyipdir. Ona Sultan Bayezid Bestami bir pirlik jogap beripdir. Bir derman jogap beripdir. Olar tamam Allah köklediğinden näme kepleseli adamlara ders bolsun, terbiyet bolsun diýip kepleýänmişler da. Edafa paçawlap oturmayan adamlar da ola. Pikrin içinde ve zikrin içinde bolansan, lokmalarda halal bolansan, niyetleri de salim bolansan, pikirleri, päälleri de salim bolansan, Allah olan ağzına derman kepleri berýänmiş.
Neçe yaşında diýilenlerine aýdypdyr. Men 4 ýaşymda diýipdir. Necretin 4 yaş diýen 4 yaş oglanjyk bolýa. Onda men 4 ýyl bäri Allahyň muhabbetinde ýaşap ben 4 ýyl bäri Hudaý näme, din näme, şeriat näme bilip ben onun aňyrsyny öz ömrümden hesap etmeýändir. Men ömrüm 4 ýyl şumahallypdyr. Aňyrsyny öz ömrümden hesap etmeýänmen diýipdir. İnsan özü bilen Allahyň arasynda irtibat bolmasa hakkanna, insafanna adam ömrünü geçenini pikret görse her jere hoş geçiren bolsun 3-4 hefte munodal gurrun geçendir. Her jere gülüşen bolsun, her tüýsli hoş geçiren bolsun geçenden soňra hiç zatdır. Geçenden soňra şu geçen gününü pikret görsün ama şu düğün geçen hefte gülüşüpdir haram hilinin niýeýle şu geçipdir Eyni äpberlen kağızy allaşan ömrü. Kağızy da desbal kağızy. Töwürlüp äpberlipdir, tamam bolupdyr. Men ömrüm 4 ýyl bäri Allahyň ışkyna, muhabbetine, şeriatyň içinde ýaşap ben. Gadimdan jedidden sorag etipdirler. Hudaýyň ışkyna girmäň ýoly näme diýip. Allah'ın muhabbetine girmek, kıskaca pirlen arasında geçen gurrun şey, keyfel vusul ila hadratillahi azze ve celle. Keyfel vusul ila huzurillahi azze ve celle. Allah'ın huzuruna girecek bolsan yol näme? Hudaýyň dostlary jogap beripdirler. Iň ansat ýoly, iň ýaqin ýoly, iň zähmetsiz ýoly ýanky ýol Hudaýyň dostlary bilen oturşmak. Allah'ın dostlary bilen oturşmak. İçi daşı arası adamlar bilen oturşmak. Oturşmanın ýöni görüp galsaň da peýda alarsyň. Ýöni pat görüp galsaň da özüne görä sen boş galmarsyň. Bir kadimden jedidden insanlyň tejrübesini dinden daşgary da gurrun edilse sabit zatda. Her ki hahat hem neşini ba Huda gu neşinetler huzur-i evliya. 100 ýyllap Mesnevi şerif okuysun bir adam. Ey cemaat, şi tarih sabit eden zadha. Kan madam qow kitaplary okuysun. Men özüm saytlaryň içinde, men men saytlardan habarymma, hemme bernamalardan habarymma, men özüm okuyan, men öz mutalaam kan özüne wara hayır görür. Yani 50 ýyllap okuyupdyr, mecelleler okuyupdyr, kitaplar okuyupdyr, saytlaryň içindemişdik. Bir gapdyrly goýsun. Bir gedek bir jelesi Allah'ın dostunyň ýanyna otursun, özü bilir, öňkü ömür boş geçiripdir.